Türkmenistan'ın vilayetlerinde mobil telefonlar için täze sim kartları henizim satın alıp bolmaýar. Türkmencell kompaniýasynyň regional idaralarında sim kart edilmek için Aşgabatda barmagy salgy berýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylary Balkan vilayetindäki ýagdaý barada berýän maglumatlarynda Türkmencell'in bu vilayetdäki idaralarında sim kartlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Vilayetdäki habarçymyz özükli aragatnaşyk kompaniýasynyň yerli idaralarında täze sim kartlaryň ençeme wagt bäri satylmaýanlygyny işgärleriň müşterilere paýtagta gitmegi salgy berýänligini aýdýar. Balkan vilayetinde täze belgi sorap yerli tamasil idaralarına 100 ton müşterilere aragatnaşyk işgärleri sim kartlary Aşgabatdaky merkez ofisten alyp biljekdiklerini aýdýarlar. Raýatlar pasportunu alyp adaty bir sim kart üçin 400-500 kilometr ýol geçip Aşgabatda gitmäge mezur bolýarlar. Dip habarçymyz 6 oktýabrda gurrun berdi. Türkmencell ýurtdaky ýeketäk mobil operator bolan üçin raýatlarda saýlamak mümkinçiligi ýok. Şeýle-de müşteriler hyzmatlaryň hilinen şikaýet edýärler. Öýjükli aragatnaşyk hyzmatlaryň monopoliýasy bolan üçin bir GB internet bir ayda 55 manatdan, ýagny resmi kurs bilen tas $20 barabar bakadan müşterilere hödürlenýär. Tamaselin çäksiz diýilip satylýan internetiniň bahasy 600 manat töweregini, bir tas $200 barabar. Dip habarçymyz belliýär. Müşteriler 1 gigabayt möçberdäki 55 manatlyk internetiň telefonda ýarym sagada ýetmän tiz gutarýanlygyny aýdýarlar. Internetin güýjüniň ören pes bolan üçin gerekli saýtlar wagtynda açylmaýar we internet tiz gutaryp galýar. Masal üçin internet üstü bilen 1,5 sagatlyk filmi tomoşa etmek üçin adından 5 GB internet satın almak gerek bolýar. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň ýeketäk mobil operatory Türkmencell ondan gowrak tarif boýunça telefon, internet we telewizion hyzmatlaryny hödürleýär. Şol sanda roaming, çäksiz gepleşmek we tiz internet ýaly oňoýluklar wada berilýär. Bu arada kompaniýanyň resmi web saýtynda aýdylýar. Maglumaty göre kompaniýanyň ýurdun her bir vilayetinde onlarça bölümi bar, vilayetlerdeäki ofisler bilen habarlaşmak üçin ählisine degişli diňe ýeketäk telefon nomeri görkezilýär. Bu nomere edilen jaňlar jogapsyz galdy. Adatlyk radiosynyň Türkmencell kompaniýasynyň maglumat almak tinanşygy netije bermedi. Özükli aragatnaşyk karhanasynyň vilayetlerdäki idaralarynyň täze sim kartlary satmagyny besetmek bilen bagly geçen ýylyň tomsunda ýüze çykypdy. Şonda kompaniýanyň Lewapdaky bölümleriniň işgärleri munyň sebäplerini ýurtda Aýnazar atly täze özükli aragatnaşyk ulgamynyň işe giridilmegine garaşylýanlygy bilen düşündiripdi. Şeýle-de geçen ýylyň iýul aýynda Altynasyryň Aşgabatdaky idarasy öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegini wagtlaýyn toktadypdy. Ýurtda mobil aragatnaşyk hyzmatlarynyň hili şonda pesa gaçypdy. Türkmencell Altynasyry özükli aragatnaşyk kompaniýasyny degişli kompaniýa tehnologiki döwrüň talaplaryna laýyklykda ýokary hili özükli hyzmatlary halkara roamingi, ykçam durnukly we giň zoglukly interneti we telewizor görmek hyzmatlaryny berýänligini öz resmi maglumatynda aýdýar. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan internetiň gymmatlygy we haýallygy boýunça dünýäde ilkinji orunlarda duran ýurtlaryň biri hasaplanýar. Döwlet interneti bir gözükçülük edýär, garaşsyz maglumat çeşmeleri peteklenýär, VPN hyzmatlaryň ulanylmagy gadagyn edilýär, ulanjylar bolsa ýygyrlanýar.